Balkan ve Mari vilayetlerinde sonku 3 gün bäri dynysy ýagan ýagyş ekerançylyk meýdanlaryna ziýan ýetirip, Ýylantyň elektrik üpçünçiliginiň iýdigiderli we köpçülikligiň kesilmegine getirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 15 aprelde Balkan we Mari vilayetlerinden maglumat berdiler. 12, 13, 14 aprelde ýagan güýçli ýagyş şäher durmuşyna oňaýsy täsirini ýetirdi. Elektrigiň kesilmegi we beýleki kommunal bökdünçlükler dowam edýär. Dip Balkandaky habarçymyz gurrun berdi. Güýçli ýagyş daýhanlara, hususan da pagtaçy kärenetçilere agyr zarba urdy. Habarçymyz ýakynda pagta ekişini tamamlan kärenetçilerin 50 götürümniň ekin meýdanlarynyň ýagyş suwunyň aşagynda galandygyny aýdýar. Kärenetçilerin ençemesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda şu ýyl pagta ekişini tapgyr 3-nji gezek gaýtadan amal etmeli boljakdyklaryny belläp, ýylyň ahyryna bergili çykjakdyklaryny ynanýandyklaryny aýdýar. Gyzylar we Tetrawynyň Zao, Paraw we Tutlu daýhan birleşiklerinde 1-nji ekişden soň ýagyş ýagyp pagta meýdanlaryny zaýalandan soň 10 aprelde 2-nji sapar gaýtadan pagta eken daýhanlar indi şu günlerde ýagan ýagyşdan soň 3-nji gezek ekiş geçirmäge mejbur bolýarlar diýip Gyzylarwatly kärenetçi daýhan anonim şertde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda döwlet daýhanlary tebii hadisalardan ätýaşlandyrmaýar. Şol sebäpli tebii hadisalaryň şol sanda ýagyşyň ýetiren ziýany kärenetçi daýhanlaryň üstüne ýüklenýär. Yerli resmiler howa maglumatlary gullugy bilen utgaşykly iş alyp barmagyň deregine pagtaçy kärenetçileri pagta ekişini geçirmäge gyssadylar. Olar daýhanlaryň aladasyny etmeýärler. Olary ekiş geçirildi diýip prezidente hasabat berseler bolony. Dip Gyzylarwatly daýhan bellidi. Mariniň käbir sebitlerinde de 3 günläp dyngysyz ýagan ýagyş ekerançylyk meýdanlaryna ziýan ýetirdi. Şeýle-de sebitin käbir etraplarynda we owalarynda elektrik üpçünçiligi köpçülikligiň kesildi. Türkmenhala etrawynyň gatlaly we mawtumuly geňeşlikleriniň ýaşaýjylary uzakly gün we giýje toksyz galdylar. Beýleki geňeşliklerde hem wagtal tok kesilip durýar diýip yerli ýaşaýjy anonim şertde 15 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Ýagyş geňeşlikleriň we owalaryň habarçymyzyň aýtmagyna görä, ýyllar boýy ünsden düşürilýän we awatlanmaýan köçelerinde palçyň we batgalyklaryň döremegine getirdi. Bu ýagdaý owa ýaşaýjylaryna, hususan da çağalar baglaryna we mekteplere gatnaýan çağalara dürli kynçylyklary döretdi. Asfaltsız köçeler palçykdan doldy. Çağalarymyz mektebe gidende we mektepden gelende egin başlary palçyk bolýar, olaryň käbiri ýolda taýyp ýykylýar. Elektrik togy bolman soň olaryň egin başlaryny wagtynda ýuwup guradyp hem bolmaýar. Enatalaryň çağalaryny mektepden we çağalar baglaryndan alyp galmagy bilen bagly ýagdaýlar köp bolýar. Dip Türkmenhalaly bir ene anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Balkanyň we Mariniň häkimiýetlerinden, şeýle-de elektrik edaralarynyň we owa hojalygy bölümlerinden tesbir alyp bilmedi. Döwlet mediasy Balkan we Mari vilayetlerinde 3 günläp ýagan ýagyş we onuň getiren oňaýsyz netijeleri barada habar bermedi. Ýöne howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşiri Türkmenistanyň käbir sebitlerinde güýçli ýagyşlara garaşylýandygy barada 10 aprelde habar berdi.